Uzak-uzak ýyllarda bagtly durmuş gursunlar. Indiki ýyl şu wagtlaram sen ogul agtyk toýuna gelmek miýesser etsin. Toýlar gutly bolsun, janyňyz sag bolsun. Sag bol halypa. Essalawmaleýk mähriban adamlar. Şu gün bir üýtgeşik gün sebäbi Akş halypaň diýşi ýaly çyn ady Amannurdyr diýipler. At dakylan Akakşa. Bular bir halypa sungat maşgalasy. Näme diýýär, öň akan ýerinden akarmyş alyp diýýär. Sebäbi Kakyşhan bar, Röwşen neresse bardy, Allajan nur içinde ýatsyn, gowy tanaýadym bir talantly oglan. Parahatjan bar, Aman Amandurdy, Wepa Amandurdy, Wepajan bilen studiýada-da kän bile işledik, bala, janyň sag bolsun, toýlar gutly mübärek bolsun. Elmydama Kakyşhanyň ojagynda jan saglyk bilen agzybirlik höküm sürsün. Ikisi ýaly beýik zat ýok. Balalaň arka başyň dik bolsun Allajan hatarda ner bolsa ýük ýerde galmady. Nersiň janyň sag bolsun gutly bolsun Gazyjan. Dogrudanam şu gün şeýle bir owadan agşam. Men şu günki toýly günde Wepajany ýürekden gutlaýan. Kakyş toýlar gutly bolsun. Hemmäňizi ýürekden gutlaýan. Ine şu gün sungat toýy. Hemmämiz begenip guwanyp geldik. Allajan hemmämize şolar ýaly toý etmek, ogullarymyzyň, agtyklarymyzyň, çowluklarymyzyň toýlaryny tutmak hemmämize nesip etsin. Toýlar gutly bolsun, ýaşlar bagtly bolsunlar. Döwran Saparow, Türkmenistanyň at gazanan artisti. Hemmäňe salowmaleýkim. Kakjan dost toýlar gutly bolsun. Ýaňyja geldim ben. Toýlar gutly bolsun Allajan ýaşlar bagtly bolsunlar. Wepajan aýagy düşsün. Ogully boluň gyzly boluň rysga döwletli boluň Allajan sungatda uzagyňyza uly üstünlikler arzuw edýän durmuşda bagt arzuw edýän Mollam ýoga agtyklar bilen begendirin oba agtyk şowly gowluk ýurt hemmesini görmek miýesser etsin oba Düýnem gutlap oba sesimi gardyp gitdi oba Gutly bolsun.